Eýranyny 2025-nji ýylyň 28-nji dekabrynda hökümete garşy başlanan protestleriň güýç bilen dowamly basylyp ýatyrylmagy netijesinde wepat bolanlaryň arasynda türkmen sähraly türkmenleriň hem onlarçasynyň bardygy barada ýyl başyndan bäri tasdiklap bolmaýan maglumatlar gelip gowşýar. Azatlyk ol maglumatlary aragatnaşyk kynçylyklary sebäpli şu wagta senli doly anyklap bilmedi. Şu aralykda Türkiýanyň Trakya Üniversitetiniň professory, asly türkmen sähraly alim Abdurrahman Düýejiňiň sosial ulgamlarda ýazmagyna görä, soňky günlerde protestler döwründe we olar basylyp ýatyrylanyna ölen türkmen protestçileriniň azyndan 3 sanatynyň ölümini tasdiklatmak mümkinçiligi döredi. Azatlyk Eýran protestlerine wepat bolan türkmen sähraly türkmenler barada professor Abdurrahman Düýeji bilen telefonyny gysgaça söhbetdeşlik geçirdi. Abdurrahman şu Eýranyny türkmen oglanlarynyň şu protestler bilen baglykda helak bolanyny barada maglumatlar bar. Sizde şeýle maglumatlar barmy? Bir de goşmaçy maglumat berip biljekmisiz? Hawa ýawşanaga türkmen sähramyzda şol durry şäherlerini türkmenler hem saadetdiýalar köçä çykdylar. Ondan benler türkmen şäherini kümmetde Kelalada umumy habarymyz bar. 20-30 adamdan vurulypdyr. Oka tutulupdyr. Ýöne şoň näçe sag, näçe ölendigini anyk bilmeýär. 4-5 adama hökmen öldü diýilýär, üçüniň hem adyny bilýär ölenlerden. Kümmetten Ali Rıza Çugan, Doktor Çugan'ın oğlu. Ondan yine de Cergelan'dan Emirali Tervizi, Türkmen oğlan, yaşazı oğlan özü neresi. Yine de Ayday'ın Sapa Ferzanfer, bu da kümmetten sporcu boksör oğlan özü. Boks oynayan oğlan. Şuların üçünü anık ölenliği tasdiklanan habari. Şimdi kalandan ne çölüptür zaten her gün teyze haber geliyor da palanım ölüptür, palanım oğul ölüptür deyip internetler yapıp, telefon yapıp şol için bizim bilýänibizem gaty çekli. Ýöne şo köçelere türkmenleriň çykanlary dogry görürüň, 20-30 adam vurulan dogry görürüň. Inni şol hastanda balnysa-da ýatyda şolar keselhanada. Ohm agyr ýatallar bar, ol edil şogun ölmän näçe on soňra jan berýärler. Şol üçin näçe on soňra habarlar gelip gowşýar. Abdurrahman, siz şu urlan ýeňizde o da çyan yaragyň oku degen adam diýip aýdýarsyňyz, şeýlemi? Ýa-ni 3 aýdanım rejimiň yarakly işleri edil savaş meýdany ýaly adamlaryň öňüne çykyp dogurşalary guruşuna baglaýarlar. Atýarlar. Şol atylanlar ýa-ni 3 sanat geçenim zan merdi, şehit bol ölüler. İran'la tutuşlayın, halktan gelen haberlere göre 12 mindən köprek adam öldürülüyor. Bir gecede yönü insan hakları kuruması var. On tasdikledeni 4300 adam teoregi öldürülen. Anık şolun bilip tasdiklarları yöne halk ondan gatı kärni aýtdy. Bir Eýranlylar siz gurlaşan soňuz daşyndaky içindäki bilen mümkinçiligiňiz bolandyr belki. Bu ýagdaý bardy umumyň näme pikir aýdýarlar, nähil baha berýärler bu herekete? Ya bu mesele bir yıllık mesele değil de şol rejimin 47 yılla yürüyen siyasetinin neticesi. O bir ideologiya esaslı bir rejim. İran'daki neft petrol pulunu şol o ideologiya esasında dünyadaki toporları, militan toporları harcayıp edip gelişi yıllar beri. İranlıların bizim özümüze pul gerektiği seyretmeli, bize bakmalı, özümüz garip yaşayasıyıp hem işe şuna karşı protestolar var. Ondan Suriye'de Koldoşi Beşar Esedi, Irak'ta, Lübnan'da her yerde şol İran'ın koldoşunun dünya bilýär. Şolam diňe gollamak diýe da halkyň şu petrolun iyicek işek pulunu iyi verip gollaýar. Ondan bir tarapdan ama Amerikanyň İran tertine sanksiýalary. Şol üçin ekonomi çök ýer, muňa da halk tutap bilmeýäri köçelere çykýarlar. Ondan rejim şu halk gorlukdan ýaşap bilmeýäri şol üçin köçe çykdy diýmeýär. Onu diye İsrail çıkardı diye, Amerika çıkardı diye. Hemme güneyini olumsuz atacak bolýar. Bir millet oturan yerine kavu yaşayamaz, öyle Amerikan'a gidenler çıkmaz adaşlar ya İsrail'e gidenler. Olar näme ikisi bir zamanla oluyor da, hem içeriden halk yaşayışı kıyın,
Hemme zaten koşulup dular, saçın görünüyor deyip otala kamsurup dular adamlara, insani haklarını veren oklar. Olon hem bir tarafta bir de çöreğinne kesiyalar milletin. Şu sansiyalar olup. Ondan millete yaşayış yok ya. Ölür siyadışlardan dinar sip köçe çık ya. İran halkı yağdadı bulardan. Yağdadı. Görün şu yerde. Abdurrahman Düyeci, gepleşigimize goşulyp beren maglumatynız üçin köp sag bolun. Sağ olun size. Allah kuvat versin. Sağ olun.